Başladyk zaten. Onda başladyk. Salam mähriban dostlar. Näme diýerka näme ederka diýýänsiňiz. Ýöne size bir zat ýatladasym gelýär. Ine, ekrana serediň. Ramen. Prosta ramen. Ramen kakamyň ýaragy. Mümkinçilikden reska aýdyp bereýin. Birinjisi, hemişe ýanynda, elmydama ýanynda. Ikinjisi, urgyň güýji haçanda ses güýçli çykanda bildirýär. Ine serediň. Agasyny uzak wagtlap unutmaýar. Men häzirem mundamok. Ana, bi patdyk. Patdyk ejemiň ýaragy. Mümkinçiliklerini aýdyp bereýin. 25 metr uzak aralygy nyşana alyp bilýär. Wapşe, zyňandan soň gaçyp-a bilmeýän, gelip gönşünden hökmany ýa-da degýär. Hökmany ýa-da degýär. Soňra nirä düşse-de özüň eltip bermeli. Ine, mähriban dostlar. Biziň çagalyk döwrümiz daşyn ýaly. Siziňkide bilemok nähili. Görýäňmi? Biziň döwrümizde häzirem bar. Häzirem bar. Özüm eltip bermeli. Eje!